Her halkyň özüniň milli gymmatlyklary, däp desturlary, egin eşikleri bolýar. Gadymy halkymyz milli egin eşiklerini diňe bir daşky görnüşi boýunça däl, eýsem tebigat bilen aýrylmaz baglanşyklykda döredipdir. Muň şeýledigine keteni, begres, daraýy, gyrmyzy donluk, çäkmenlik matalaryň ýokary hil derejesinde öňürmegiň köp ýyllyk tejribesi saýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiziň başdanlygynda hususy telekeçilige döwlet derejesinde üns berilmegi bu urdaky işleriň hasam rowaslanmagyna mümkinçilik berýär. Daşoğlu vilayetinde hususy ulgamda zähmet çekýän dürli görnüşdäki milli egin eşiklerini tikýän senetkär ustalaryň işleri ýürüýti bellenmäge degişlidir. Daşoğlu vilayetiniň Aktepe etrafynda giňden ulanylýan dürli ölçegdäki postunlyň, çäkmen, içmek, telpek ýaly önümlüň nusgalyk görnüşlerini ustaatlarsa taýýarlayan senetkärleriň işleri bu abatda nusga alarlykdyr. Şu görnüşler vilayetde postun nikmekemde milli mirasymyzyň beýleki köp görnüşli gymmatlyklaryny taýýarlamak bilen meşgullanýan işegurlaryň durmuşyny şöhrelendirýär. Belli bolşaýaly postunlaryň tikiliş aýratynlyklary hemde dürli döwürlerde ulanylşy boýunça dürli görnüşler bar. Olaň taýýarlanşynda da tapawut äşgär duýulýar. Daşoğuzly senetkär solar milli däplerimizi şuňky aýratynlyklar bilen baglanşdyryp bu önümleriň nusgalyk görnüşlerini öňürmegiň hötdesinden gelýärler. Bähem paýhazym mani magtum bolup Praga ýylynda da postun ustalary netijeli işleýärler. Bellemeli zatlaryň ýene-de biri bu urda halipa şägirdlik ýoluny aýratyn üns berilýär. Muň özü bu gadymy hünäriň muştoklarynyň az däligine saýatlyk edýär. Halipalyň we şägirdleriň sanlaşykly işleri dürli görnüşli hemde dürli ölçegdäki postun, çäkmen, telpek ýaly dürli önümleriň meşhurlarynyň barha artmagyny üpçün edýär. Ak bazarlarda bu haritlara isewilýän adamlaryň az däligini bellemek möhümdir. Halkymyzyň gadymy ýörelgeleriniň häzirki bagtyarlyk döwrümizin milli däpleri bilen sanlaşykly utgaşdyrylmagy gowandyrjy ýagdaýdyr. Şoň üçin hem hususy ulgamda netijeli işlemäge giň mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyza hormatly prezidentimize aýdylýan alkyş sözleri ýürekliň töründen çykýar.